Aşgabatly ýaşaýjylaryň şäheriň türlü künçeklerinden jaýlary ýumurlyp, mejburi göçürilip getirilen ýeri bolan Paragat ýediğiniň köp gatly jaýlaryna geçirilen suw we lagym turbalarynyň ýarylmagy dowam edýär. Şöyle geçip 19-njy, 20-nji hem-de 21-nji jaýlaryň öňleri adymdan 4 gedek daha gadyldy diýip, bu etrapçanyň ýaşaýjy 73 ýaşly pensioner Ataga aýdýar. Gurulandygyna 6 ýyla golay wagt bolan bu köp gatly jaýlar gurulan wagtynda arkaçgyrlyjak önümçilik birleşiginiň işgärleri tarapyndan çüýrük turbalar çekilipdir. Ol turbalaryň hälisinde ýarylyp durmagyndan bolsa, indi 6 ýyl bäri Paragat ýediğiniň ýaşaýjylaryň diýen kötenýändiklerini görse bolýar. Ataganyň aýtmany görä jaýlara guruluşyk döwründe niredendir bir ýumurlyşyklardan goparylan çüýrük turbalar çekilipdir. Jaýlar ulanylşa kabul edilende, kabul etiş toparynyň agdalarynyň gözüne ýerdemillerden geçirilen suw we lagym turbalarynyň çüýrük turbalardygy mesemälim göze ilen bolmaly. Emma häkimliklerin kabul etiş toparyna gatnaşdyran işgärleri näme üçindir bu noktalyklara göz ýumyp jaýlar ulanylşa kabul edilipdir. Şol topara girilen jogapkar işgärler häzirem ýaşaýyş jaý ulanşdyrýatynda işläp ýörler. Emma jaýlarda hälisinde turbalaryň ýarylyp, ýerdemillere hapaduglaryň akyp ýatarlygy, turbalar ýarylanda ýaşaýjylaryň suwsuz, ýylada setdemesiz galýandyklary bilen şuň kün hem bu işgärler alada goýanok. Olar hamala bu noktalyklary görmeýän ýaly, olary düzetmek barada hem alada edip baranoklar diýip Ataga dowam edýär. Şeýlüň 20-nji mart güni 19-njy jaýyň ýerdeminde ýarylan turbalar şoldurşuna dur. Onuň haçan bejerileceğini bilýän adam ýok. Thomas geçip güýde ýylada sistemany işletmeli bolan wagty belki ýarylan turbalary bejermek ýatlaryna düşerem. Ýöne ol wagt soňky howalarda turbalar bejerilýänçe ýaşaýjylar ýene-de bir näçe gün kötenerler. Turbalary häzirden bejerip goýmak barada ýaşaýjylar näçe gedek ýol tutsalar-da Paragat ýediğiniň 7-nji ýaşaýyş jaý müdürligi bu işi ýerine ýetirmedi. Turbalaryň ýarylyp ýerdemillere gyzgyn suwuň akýarlygy, otolarda sowuk bolýarlygy barada ýylada jaý tiretiniň ýol wasilary hem häkimligiň işgärleri hem ýaşaýjylar tarapyndan habarly edildiler. Emma bu mesele çözülmän täze ýyla galdyryldy. Hatda häzir 19-njy jaýa giren turbalar daş ýüzüne ýarylyp onu bejermäge gelelerinde hem 119-njy jaýyň ýerdemillerinde ýarylan turbalar bejerilmän galdy. Ýaşaýjylaryň bu barada ýatlytmalary bolsa jogapsyz galdy diýip Ataga aýdýar. Jaýlaryň öňlerinde turbalaryň härisinde ýarylyp, onu bejermek üçin uly hem çuň çukurlaryň gazalyp, agyr tehnikalaryň işletilmegi bolsa, ýaşaýjylaryň rahatlaryny juda bolýandan hem ýaşaýjylardan esmek bolýar. Mektebe gatnaýan okuwçy çağlar üçin hem bu çukurlar uply ýagdaýlary döredýär. Her gedek turbalar çalşylan wagtynda bolsa, jaýlarda agy suwlar ketilip, ýylada sistemalar öçürilip, bir kullap ilatyň kösenmeli bolýandyklaryny, sebäbi turbalar bejerilenden soňra hem bir näçe wagtlap turbalardan sary posly suwlaryň akyp, onu ulanyp bilmän kösenýändiklaryny ýaşaýjylar näwtýärler.